Indi yankı dişimizde yere gelende bellap geçsek halk arasında hususan internetin usulen din ve peygamber adına yayırıdılyan toslamalar kan. Bular adır hemmesini sanap aytacak bolsaň sanap tukadarýarlar musulman doganlar. Ýöne şu yere gelende istaçylaryna şu ýaýradylaryna ýeka-ýekadan düşünürki daýmasan sanap tukadarýarly däl bu ýalanlary we toslama hadisleri. Indi şolaň içinde en köp eşdiýänlerimizden misal bersek Arabistandan gelen hat, Medine'den gelen hat, hawa peygamberden gelen hat, aýnaça mün kişi ölüpdir, imansız gidipdir, hawa ummatyma ýetirin diýipdirmiş diýip düýüşine giripdir, peygamber gözüne görünüpdir Medine'de biriniň şoňa meňdeş näme şu gurrunlar bady. 10 ýyl bäri we 20 ýyl bäri başladylar. Inna we unudullahu halk akyllaryny göz açyly diýen bolyn ýene täzeden ýaýrap başlaýar. Demek näme görkede biz henidem näme öz akidamyz dogry bilmeýäs musulmanyň inanjyny. Şu zatlara allanýandygymyz bize şonu görkezýär. Awa şu peygamberden gelen hat diýilýär. Plança oyu paýlamaly bolmasa başyňda betbaçylyk geler diýip aýdylýar. Ya bolmasa plança kişi paýlanýan hat diýär, 40 diýär, 10 diýär, her wagt hilek bolup dur. Ön gapa taşlaýardylar. Indi internet ýaýrandan bäri internetin usulen ýaýradýarlar. Indi wagt hem goýupdyrlar. Näçe minüdiň içinde plança kişi uğratmasaň başyňa bela geler. İçine de Allah'ın adyny ýazýarlar, zada diýerler, näştaýda Allah'ın ady badyr. Ya uğratmasaň şeýle bolýar, beýle bolýar diýip bu uğradanyň bir maňa uğratdy. Kan din diýanetlen işi ýok, bir tanşlardan uzaklardan biri ýaş oglan uğratdy. Men sen näme men uğradýan maňa? Aýdy uğratdylar, uğradaýdym diýdi. Ne şoňa ala käwir adamlar hakykatdan hem şoňa inanyp şeýlemi kädip şu zatlar paýlaşýarlar. Ina musulman doganlar şul hatlar ya şoňa meňdeşler hemmesi yalan we batyl internetden plan çekse uğrat nämet diýilýänler hemmesi yalan we batyl. Dini tarapdan günah, şunu ýaýratmaklaryň özü dini tarapdan günah, yalan, töhmet zatlar. Ol bir ikinji taýdanam şunu ýaýradýan kişiler, şunu ýaýradýan adamlary, şu zatlara adam oýnatky we samsyk tentek ýerine goýýar. Ve şunu anlayan adamım asletinde oynatky bolýar, bir näme bir kişiden bir zat gelýär, ograt diýär, o da ograt diýär. Özü näme oynatky ornuny düşürýär özüni. We bularyň ters täsirleri hem ba netijesinde käbir inanjak ýa-da dişim bilen akidesi gowşak adamlar inanýar bu zatlara. Ondan soň ogra düşürýär da soňam näme diýär? Oratdym men hiç ütgemedi diýär. Öňem bir dini bilýän adamlar, öňem bir akidesi imany gowşak ejid adam beterem näme ondan soň dine bolan näme dine garşy sowap başlaýar käbir diniň emirleriniň öňünde. Näme netijede şu zatlar bolýar. We bu zatlar edýän belli ki bir dinsiz, imansyz adamlar ya da imanly adamym bolsa ýanky alakka dogry kadip bir ýerden biriniň toruna düşüp bir dinsiziň toruna düşüp soňam özü ýaýradyp şolaň eline oynatky bolýan adamlar bunu ýaýradýanlar. Şoň üçin äge bolalyn ýalanlar şu zatlar sonra ýalar şular dogrymy diýip hiç zerre ýal dogrulukdan paý ýok şu uğradylýan hatlaryň ýeneleriň hemmesi ýalan. Ol Allah'ın kitabı en dogry söz. Şu Allah'ın kitabını 40 koya paýlasaň, 50 kişi paýlasaň bagtyň açylýar diýen zat ýok islamda. Özüň amal etmeli, öz amalyny düzeltmeli, şonda başyna gowluklar gelir. Allah sığınmaly, sebäbini tutmaly, zahmet çekmeli, oýana oturan ýeriňden plan çekse uğratdym bolly, onu gün soňam sana täze habar gelýär, baýan ýa näme bir aklam şunu sagdyn, aklam kabul etmeýär.